Ependi aga! Essalawmaleýkim! Salowmaleýkim Ependi aga! Barmaň Ependi aga! Bar bol, özüňizem barmaň. Saglyk dälmi? Näme? Saglyk dälmi Ependi aga? Näme üçin saglyk dälmi-ow? Eý, Nä lak. kelläň üýtgedimaý? Eý, lakgy. Näme üçin saglyk dälmi? Ýok, Saglyk, saglyk. Ýok, Näme üçin saglyk, saglyk saglyk diýen- dälmiň näme-aý? Eý, lakgy, özüňden uly waka sen näme sokuşarlaň-a, geç beýläge-ow. Be. Ýok, saglykmy diýdim-dä men. Ependi aga, gowy dälmi? Näme üçin gowy dälmi-ow? Kim aýtdy gowy däl diýip-ow? Saňa biri aýtdymy gowy däl diýip? Hä, Ependi aga gowy däl diýdilermi? Ýok, gowy Näme dälmi? sen-ow? Nämäň gowy dälmisi-ow? Näme gowy Ýöse dälmi? gowumy diýdik Ependi aga. Hany gowumy diýdä how? Hä, gowumy, Onda gowumy? nä gowy dälmi diýýäň? Neme Ependi aga? Näme, näme? Biziň sygrymyz-a gören dälsiň. A bilýän bolsaň näme soraýaň-aý? Ýo, Ependi aga, biziň sygrymyzy gören dälsiň. A bilip dursuň-a, onsoň näme üçin menden soraýaň? Ýok, biz ýaňyrak geldik, ýaňyrak geldik. Eý, siz ýaňyrak geliň, dymyk geliň, eý, gürläk geliň, näme etseňiz şony ediň-ow. Ýok, Ependi aga, öýe ýaňyrak geldik diýýän. Eý, siz öýe ýaňrap baryň, Çöle ýaňrak gidiň. Ony maňa gelip aýtmaňyz näme ýaňrak gel. Siz ýanyňda lakgy bolsa ýaňrak gelersiňiz-dä how. Ýa menden nä sygyr ýok eken Bar gelip bar görýän. ýok eken-dä öýe ýaňrak barsak ýok eken. Hawa şol. Öýe ýaňrap barsaň bolman sygyram bolmaz goýunam bolmaz. Öýe baraňda bir öýüň işi bile bolmaly-ow. Öýe ýaňrap baryp ýörseň malyň nirden tapjak-ow. Malyň yzynda bolmaly, ýaňrap ýörmeli däl-ow, inim. Beh. Bolýa Ependi aga, bir duş gelseňiz aýdaýarsyňyz. Bor şo sygyr gabat gelse aýdaryn ýaňy şu iki sany eýesi geldi lakgy bilen potdyş gaýrat etde ýatagyňa bar diýerin bolýamy? Bolýa. Aýdaryn bolýa bolýa. Aý bizä onda gaýtdyk Ependi aga. Näý arkan gaýtjakmy ýa ýüzin gaýtjakmy? Ýo ýöredik biz ýöredik. Aý ýöredik diýýäň dursuň-a ýörejek bolsaň ýöre-dä. Ýör how ýöresene-aý. Eý bäý bularay. Bulaň ýaňrap ýörşüne-eý. Beh.